Bozup aýralygyň dymyşlygyny. Ýa sowuk, ýa yssy, ýagyşly güni. Parhy ýok görüşdik işsiz güni. Şol bagtly günlerden razy bolaly. Görüşmegi islesegem näçe. Görüşmekden ejiz gelýär güýjümiz. Wah, aýralyk bolýamy näme ajysyz. Gel birek-birekden razy bolaly. Boş arzuw yzyna tirkän ekeni. Durmuşda allawa ýer kän ekeni. Ýürekler bir, ýoly bir däl ekeni. Gel birek-birekden razy bolaly. Razy bolmasak-da şeýle söýgimiz, Gümanadyr kynçylygy ýeňdigimiz. Mundan artyk ýanmaz ýaly jigerimiz. Gel birek-birekden razy bolaly. Aýralyk, aýralyk, zalym aýralyk. Haçan bolar aýralykdan aýrylyp. Gözlerimem galan ýaly kör bolup. Görüşilen günlerden razy bolaly. Razy bolaly kysmata boýun bolup. Galsyn ýatlamalar ýadygär bolup. Seň toýuň güni, seň toýuň güni meň ýasym bolar. Aglama, ýazgyda razy bolaly. Sen menden, men senden razy bolaly.